Ukrainanyň gün ortasyndaky Kharkiv şäherinde Orsetparad aktivistleri regionyň administrativ zaýynda galýarlar. Olar bu bina ýekşenbe güni hüjüm edipdi. Yerli resmiýetler binanyň daşynda demonstrasiýa geçirýän käbir aktivistler bilen gepleşip geçirilýänligini aýdýarlar. Şeýle-de Orsetparad aktivistleri Donetsk hem Lugansk şäherlerinde de häkimlikleri eýlediler. Moldowanyň paýtagty Kišiňowda Ortiýada garşy çykyş edýän aktivistler Ortiýadyň elçihanasynyň öňünde ýürüýüş geçirdiler. 6 aprelde geçirilen bu aksiýa gatnaşanlar bu Krym däldir diýen şygarlary öňe sürdüler we Ortiýadyň regionyň beýleki ýurtlarynda da Krymdaky ýaly harby basyrşyna garşy duýduruş etdiler. Şol güniň özünde Orsetparad aktivistleriň topory hem elçihananyň öňünde ýürüýüş geçirdi. Kırgızstanda Prezident Almazbek Atambayev 2010-njy ýylyň 7 aprelinde ýurtda hökümete garşy geçirilen çykyşlarda wepat bolan adamlaryň hatyrasyna geçirilen matam çäretine gatnaşdy. Atambayev we beýleki resmiýetler parlamentiň binasynyň golaýynda we Bişkegiň daşynda ýerleşýän 90 çemet adamyň jaýlanan ýerinde dikilen ýadygärlige gul goýdular. 4 ýyl mundan ozal bolan köpçüliklerin protestleriň netijesinde Prezident Kurmanbek Bakiyev häkimet başyndan çetleşdirilipdi we Belarusyga gaçyp gutulupdy. Owganistanyň paýtagty Kabulda saýlawlar bilen bagly şikayetlere garayan komissiýa 5 aprelde geçirilen prezidentlik saýlawlaryndaky kemçilikler boýunça diňlençik geçirdi. Komissiýa saýlawlardaky galplyklar boýunça we käbir etraplarda büleçenleriň ýeterlik bolmandygy baradaky aýplamalar boýunça derine geçirenligini aýtdy. Resmiýetler ähli şikayetlere bir aýyň dowamynda garamagy wada berdi. Ortiýatyň Sankt-Peterburg şäherinde Komsomolets adly atom suwasty gemisiniň gark bolmagynyň 25-nji ýyl dönümine gabatlanyp matam çäreti geçirildi. Bu gemi Norwegiýa deňizinde 1989-njy ýylyň 7 aprelinde helakçylyga uçurapdy. Bu suwasty gemisini elektrik hemçiligi zerarly od almagynyň netijesinde 42 adam helak bolupdy. 27 adam şonda halat edilipdi. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanyş boldunuz.